Aşgabatdaky Gurban Sultan Eje adyndaky çağlar hastahanasy ýüz tutup gelýänlere kadaly bejerigi berip bilmeýär. Paýtagtlylar näsä prezidentleri bilen nowatlarda, kä halatlarda uzaklygyň garaşmaly bolýandyklaryny, gerekli terişdeleri hem öz hasaplaryna satyn alýandyklaryny aýdarlar. Lukmanlar bolsa däri derman üçünçiliginiň pesdigini, şeýle-de häkimetleriň mejburi çäreleri sebäpli hasta çağlara dolu garaşyk edip bilmeýändiklerini nyktaýarlar. Bu ağırlıkta entek Sovetler döwrü gurulan bu hastahananyň binasy hem düýpli bejergämät äç. Golayda goňşymyň 6 aýlyk çagasy demegip üskürüp başlady. Çağırlan tiz kömek gullugy bäweň destine hastahana yerleşdirilmelidigini aýtdy. Ýaş ene çagasyny Gurban Sultan Eje hastahanasyna ekitjekdigini aýdanda, gelen lukmanlar ol ýerde zerur bejerginiň wagtynda we kadaly üpçün edilmän bilinjekdigini duýdurdylar. Olar maşgalanyň maddi ýagdaýy bolsa prezidentlerini täze açylan beýleki saglyk merkezlerine eltmege ündediler. Diýip habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly gurrun berdi. Mundan soň maşgala täze açylan saglyk merkezlerindäki töleglerin özleriniň güç ýeterinden has köpdigini aýdyp, tiz kömek ulogy bilen Gurban Sultan Eje hastahanasyna ugradylar. Men hem goltky bolaýyn diýip goňşularym bilen bile gitdim. Hastahana baranmyzda ýagdaýyň gyssaglydygyny düşündirjek boldyk ýöne gepimizi soňuna çenlik hem diňlemän koridorda garaşmagy tapşyrdylar. Munyň ýyzy bilen lukmanlaryň biri göne koridorda çağanyň gyzygyny ölçedi, bir derman berdi. Ol boş otoglaryň ýokdugyny aýdyp lukmanlaryň özi çağırýança ýene garaşmagy tapşyryp ötä gitdi. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşi nyktady. Ol özlerinden başga ýene onurça inäniň çağlary bilen koridorda garaşyp oturandygyny, nähuslugy degislikde ýeňil bolan çağlaryň hatda uzakly gün geçelgede garaşdyrylýandygyny sözüne goşdy. Habarçymyz bu hastahananyň käbir lukmanlary bilen hem anonimlik şertinde gurulmagy basardy. Sağlyk işgärleri döwlet tarapyndan üçünçiligiň pesdigini, diňe däri derman däl, eýse gerekli medisina enzamlarynyň hem ýetmezçiligi edýändigini aýdyp, bu ýagdaýlardan özleriniň hem nägili bolýandyklaryny bellediler. Elbetde, daşyndan lukmanlar hamala gara donlyar bolup görnýär. Emma üçünçilik bolmasa biziň elimizden näme gelýär? Gerekli dermanlary, abzarlary, hatda sabunlar, salfetkalar hem ýüz tutup gelýänleriň özleriniň almagyny soraýar. Diýip Lukman belledi. Şeýle-de häkimetleriň diňgysyz mejburi çäreleri, pul tutumlary sebäpli wüzipi borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirip bilmeýändiklerini nyktady. Mundan azatlyk bilen söhbetdeş bolan saglyk işgärleri bu ýagdaýlar sebäpli esasy kärini taşlap, eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek meýillerini hem beýan edipdiler. Galy berse-de hastahana aýlanyp gören habarçymyz onuň binasynyň hem düýpli awatlyş işlerine mätäsdigini sinlady. Binanyň diňe köçe bakyp duran bölegi renklenipdir we giýrilgäniň olaýyna bagy kilipdir. Onuň arka tarapynyň suwagy kopyp ýatyr. Binanyň çataçan, opurlan ýerler hem bar. Bu da yer titremeýäli tebii hadisalarda onuň saklanyp galjakdygyna uly sorag döredýär. Diýip habarçymyz saýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Döwlet medeniýet terişdeleri we saglyk resmiýetleri ýurdun medisina pudugynyň üstürländigini aýdarlar. Şeýle-de ýurdun käbir kunjoklarynda eneleriň we çağlaryň saglygyny goraş merkezleriniň gurulýandygyny belleýärler. Emma bu merkezlerdäki bahalaryň ykdysady krizisiň arasynda gurupdan düşen ilatyň aglabasynyň güýç ýeterinden has köpdigi, şeýle-de ozaldan hereket edip gelýän kesilhanalardaky güzgini ýagdaýlar barada resmi derejede dymylýar.